Assalamu alaykum mehmani illetler, eril vatandaşlar. Yayılımdan akıl yeni sınavda telebiyat etmedim. İkinci tane, dördüncü mövdümün ikinci tane sizin bilen. Mehmani vatandaşlar, eril illetler. Türkmenistan'ın bilim ministerliği, Yaşlık Telerazi yayılımı. Kaysens kampaniyasının Türkmenistan'da resmi değillerle birlikte ayarlanan akıl yeni sınavda telebiyat etmedim. Dördüncü mövdümünün ikinci tane yine her fırsatta başlanıyor. Mehman vatandaşlar, görüşümde yani BC çekilişinin esasında Yolda bir çekilişimizde 2019 yılın yanvar ayının 17'sinde çekilen yani katnaşı tarafların ehliyetinden bölgelerin katnaşmaları esasında çekilen BC'nin neticesinde ikinci duşuğu bilişimde yani hem de görüşümde yani Türkmenistan'ın Milli Sport ve Siyahatçılığın Üstadının topları şeyle de Devlet Mehmet Azad adına Türkmen Milli Dünya Dilleri Üstadının toparları katnaşıya her bir az tanımdan onları öz aramda taraf. Köp tavarım efendim tarihi arkadaşlar, hormatly muallimler. Vatandaşlar, efendim oğullar, Türkmenistan'ın Bilim Ministerliği, Yaşlık Telerazi yayılımı, Kaysens kampaniyasının Türkmenistan'ın resmicilerle birlikte tayarlanan akıl yeniçlik adlı telebiyatlaşımının 4. mövsümünün ikinci tane yine şu portatda öz işine girişe. Mehman vatandaşlar, ne bilişimiz yani yılın başında Türkmenistan Rovaşlığın vatanı yılının başında yani yanvar ayının 17'sine katnaşıcı tarafların yani diyarımızda hareket edilen yukarı okul mekteplerden 20 tane'nin toparlarının, vekillerinin katnaşma esasında bijet çekilişik bilen bütünlüğü taylama tapırın doğamına haysi bir taraf bilen doğuş yoktu. Yani haysi yukarı okul mektebi, haysi yukarı okul mektebinin toparlarla doğuş yoktu. Anıklarını ve ne görüşümüz yani geçen heptede Beyataş'ın bu mevsiminin ikinci tane yani Türkmen o Hocalık İnstitutu'nun toparı bilen şeyde Türkmenistan'ın Cemaat Hocalık İnstitutu'nun toparlarının özara katnaşmağı esasında neticeleri gördünüz. Görüşümüz yani Türkmen o Hocalık İnstitutu'nun toparı Beyataş'ın bu mevsiminin ikinci yenincileri var saylama toparlarının. Herhalde doğuşacak toparlar. Çünkü Türkmenistan'ın Milli Sport ve Siyahatçılık İnstitutu'nun toparı şeyle de Devlet Mehmet Azad adına Türkmen Milli Dünya Dilleri İnstitutu'nun toparının doğuşunun yenicileri olur. Yani Türkmen Hocalık İnstitutu'nun toparına inni kitap burada karşıda sökümüne çıkış eder. Mehman oğullar, umuman şu acayip fırsatı her birinin atkalar hem mukaddes olacaklarımızda. Arası asmanın aslında o da zeminin üstünde oğudan durmuşta parahat yaşamalar duruyor. Berkarar devletimizin bahtiyarlık doğumunu hormatlı arka dağımının sayesinde elmidama bağıttan paylı, silahdan serpaylı olup yaşamalar duruyor. El vatandaşlarına şeyle aşağıda ödüllerlerle akıllı yönüşlü adlı telebiyatlaşımının yeni bir tane sizin bilen. Mehman vatandaşlar, beyatlaşımın bu 4. mevsim için kəbir özgörtmelerin giyizilmeyi beyatlaşıga öz oluşlu övüşünü koşar deyip umid ediyor. Olardan yine görüşmede yerine geçen edek kitaplarda, geçen edek kitabına görüşmede yerken bu edek kitaplardan, önkü mevsimlerden tapatlıkta yukarı okul mekteplerin her birinden yeke bir topar katnaşıya. Bu yana şu yerde yeke bir duruş geçiriliyor. Demek saylama tapırlar için layık 10 tane soğal tapır olur. Soğal tapırların arasında mehman vatandaşlar, edilirleşler, özünüz hem katnaşıp biliyorsunuz. Çünkü Beyataş'ın saylama tapırlarının her bir tane için illeşlerimizden 2 tane video soğalı ve toparlara verir. Çünkü vilayetlerden hem payitahtının Aşgabat şehrinden uğradılan video soğalları ve toparlara şu yerde yetirir. Ve bilişimiz yani Beyataş'ın düzenlemesine layıklıkta. Yani her bir video soğal için Beyataş'ın şertine göre yani tomaşaçılarımız için niyetlenen şertine göre yani Beyataş'ın doğamına verilen video soğalı Beyataş'ın himayetkarlarının soğutlar hem karışıyor. Çünkü Paragat Tufuz Kârhanası'nın önümlerinden düzülen soğutlar, mehman vatandaşlar sizin soğalınız için size yetirirler. Eğer olsa görüşümüz yani Beyataş'ın her bir tanrının oluşuyalı katnaşıcı taraflardan hormatly seyinçi muallimlerimiz var. Onlar bilen hem hazır tanış oluyor. Çünkü Devlet Mehmet Azad adına Türkmen Milli Dünya Dilleri İnstitutu'ndan hormatly seyinçi muallimimiz Devletgeli Abdiyev var. Devletgeli muallim, hoş gördük. Şeyde Türkmenistan Milli Sport ve Siyahatçılık İnstitutu'ndan hormatly Yaş Dekinli seyinçi muallimimiz. Çünkü Perman Atamurad muallimimiz. Perman muallim siz de hoş gördük. Beyataş'ımızın inniki şartlar boyunca düşünülür, işlerimize geçmez. Onun şartın bir
Qızıqlı portady, tolgunaçy portady, çünki gatnaşyjy taraplary, topor düzümlerini biz meydançamda häzir çağırar. Ulu saatlyk şowhun bilen, şowhunly el çarpışmalar bilen, Türkmenistanyň milli sport we piýakatçylyk institutynyň toporuny meydançamda çağırýar. Toporuň düzümi Leyli Amanowa, Bahtiyar Şerbayev, Akmurat Yarliyev, Mehriban Zoraýewa, Şagelli Annamradov, hemde Narwewi Annamradowa topor başy. Narwe toporunda tünük ýar bolmagyny arzu edýär. Tünük emraňy bolsun. Sizin garşyda toporuňyz. Döwlet Mehmet Azada Türkmen milli dünýä dillerini institutynyň toporunyň düzümini şatlyk şowhun bilen meydançamda çağırýar. Wepa Abdiýev, İhtiyar İsmailov, Kömüş Aşyrguliýewa, Şeýhnazar Taparbayev, Serdar Yazhanow, hemde topor başy Bahtiyar Rejepow bar. Bahtiyar Narwewi ikiňizi hem toporuňyz bilen meydançada hoş gördük. Ilete hem oturuşuňyzdan aňýan. Tez bäsleşige öz boluşly özgörtme girdi. Yani doğrusu toporlarla biz öňünçäsi maslahatlaşdyk. Hem de bäsleşiň düzgünnamantyna laýyklykda haçanla 3 tarap bolup, ýagny gatnaşyjy 2 tarap hem de alp barjy bolup düzgünnama käbir şertlerini ýerine özgörtme girdip bolar. Näme arada aýtsak bolýan? Çünki toporlaryň özleri 2 tarap hem islegi bildirdiler. Ýagny hem bir düwmeň başynda hem de topor başylyk etmekde topor başlaryň özlerini ananmagy makul bildiler. Elbetde ýerine ýetirdiler. Häzir Narwewi hem Bahtiyar ikisi de hem düwmeň başynda hem topor baş. Şeýlem. Üstünlük emraňy bolsun. Ulu hormat bilen hormatly synçy taraplara, döwlet elimi bolum, ferman bolum. Size ulu hormatly siz nowatny berýär, bir toporlaňyda, taliplaňyda üstünlük arzu edip berseňiz gerekdi. Men öz gedimde Bahtiyar Türkmen halkynyň häzirki berkara döwrüň bahtiyarlyk döwrüni bolerin eşletli durmuşda ýaşap ýör. Gahrman arkadagymyz şuňky gün türkmen ýaşlaryny dünýä derejesinde ilm bilim almagy erkli mümkinçilikleri döwlet berýär. Mümkinçiliklerden peýdalanyp şu ýaşlarymyň erkletine üstünlük arzu etýän, bursatdan peýdalanyp tarip ýaşlary uly mümkinçilikler döwlet berýän. Gahrman arkadagymyza ýyl ýurt bäkfitli alp barýan işlerini uly üstünlükler arzu etýän. Gatawan döwletden. Albaňyz hasyr boldy. Germanman gerekli. Berkar döwletiň bagtyrlyk döwründe şu gün garaşly baqy tarap Türkmenistan watanymyzda ähli bawatlarda uly ötüşlere beslenýär. Türkmenistan rowajlygynyň watany ýylyna hem bir taryhy wakalara beslenýär. Hormatly prezidentimiň taýyp taýyarlary netijesinde şu gün ýaşlarymyza döwrap ilim bilim almana, sagdyn durmuş ýörgüsine eýermäge, sport bilen meşgullanmana giň mümkinçilikler döwlet berilýär. Ina şu gün hem ýaşlyk teleýylymynda bir talip ýaşlarymyz akyl giňişleri telewäsleşiginde bäsleşjekler. Talipleriň akylysine bu bäsleşikde üstünlükler arzu edýän. Şu pursatdan peýdalanyp hem hormat arkada prezidentimiz janynyň sag başynyň ýyl ýurt bäkfit tutýan tutumly işlerini nämeýlekler wajalman tüýtürenden arzu edýän. Gatawan. Albaňyz hasyr boldy. Gatawan, nähan talip ýaşlar. Hormatly muallimler. Arzuňyz hasyr bolsun, size dalp barýan asgalar mukaddes käriňizde muamçylyk käriňizde dinle sünnikleriň ýar bolmagyny tüýsürden arzu edýär. Eziz watandaşlar, hormatly muallimler, mehman talip ýaşlar. Bilşimiz ýaly ýakynna başlanan çünki hormatly arkadaşlarymyzyň taýyрлary netijesinde ýaş nesilleri ilyma, bilime, şunu ýaly dekin bäsleşiklerine çekmek maksady bilen akyly ýeňişligi mektep okuwçylary bilen atly telewäsleşigi hem öz işine başlady. Umumy şertler boýunça da, umumy düzgünler boýunça da talipleriň arasynda geçen bäsleşik bilen deň derejede barýa bir tapawutly zady. Olar gönnün onu mektep programmasy boýunça bir ýylyň dowamyny, bütünle ýylyň dowamyny bäsleşik alyp bararlar we olaryň hem ýeňjiler bolar. Megerem bu talipleriň arasynda geçirilen bäsleşigiň ahirki tapgyrlaryň ýeňjisi, megerem siziň biriňiz bolarsyňyz,
Ana iki tarap hem iki uğur boyunça bähtäşik hem jemlenenler. Ýagny akıl ýeňişligi mektep okuwçylary bilen bähtäşik hem de akıl ýeňişligi bähtäşik hem jemlenenler. Megerem hem mektep okuwçylarynyň arasyndaky ýeňijileri hem de taryp ýaşlarynyň arasynda kesilen bähtäşik ýeňijiler bilen bir dostluk duşugyny hem ýylyň ahirine täzeli bayramçylygyna başlanyp megerem gurnar. Şonuň üçin toparlar ýene burýar. Iki tarapda hem üstünlük ýar bolmagyny arzu edýän Narweýe Bagtýar düşünüşmedik ya soracak tahtlarınız var mı? Yok. Şertler boyunca bir kıyskaça deyip geçelim. Hükmani suratda yerine getirmeli şertlerimiz var. Çünkü bäsleşiň 5-9 bölümü, yani jogap bermäge mümkinçilik alan topar, yani ışky ýakyp wagt saklan topar. Toparyň toparbaşy desini hayal etmän alyp barjak, ö toparyň arasynda topar agdalarynyň haýsynyň jogap berýändigini yglan etmeli. Jogap bermäge mümkinçilik alan agza hayal etmän desini jogap bermeklige başlamaly. Jogap berýän agza jogap berýän mahaly toparyň beýleki agzalary, garşydaş topary, tomoşaçy talyplar, ähli jämil ümtümligi dol derejede berja etmeli we hiç şeýle ýagdaýda täsir etmeli däl. Düzgünamanyň 5-10 bölümi şeýle diýär. Eger haýsydyr bir topar, düzgünamanyň 5-9 bölüminiň haýsydyr bir şertini bolsa, onuň beren jogaby günden güne näme dogry diýip hasap alynýar we alparjynyň degişlik hereketi bilen dowam edýär. Siz muny bilýäňiz. Düzgünamanyň 3 bölümi şeýle beýan edilýär. Egerde häzirki berilen sowaly haýsy bir tarap dogry jogap berse, onu beriljek utuk adaty ýagdaýda dowam eder. Ýagny her bir dogry jogap üçin bir tutal alyňy. Eger häzirki sowaly haýsydyr bir topar näme dogry jogap berip beýle indiki mümkinçilik alan topar hem näme dogry jogap berse, diýmek iki tarapdan hem dogry jogap alınmasa, onu düzgünamanyň 3 bölümine laýyklykda indiki sowal tapgary üçin utuk adatdakydan bir utuk artyk beriler. Diýiljek bolýany 10 sowal üçin 10 utuk bar, şol 10 utugyň ählijeti öz eýlerini tapmaly. Şeýle-de ysky ýakmak boýunça sowal tapgary okular, sowal tapgary başlananyna ses rejissör tarapyndan duýduruş sesi beriler. Şonuň bilen sowal okular. Sowal okumaklyk tamamlanandan soňra düzgünama laýyklykda alparjynyň wagt gitdi diýen şertli sözü aýdylar. Şol şertli sözden soňra akıl ulgamy bizde ýöretir. Ýaşy teleradio tarapyndan tynçymaz, öz Murat Aýdowdy ýerine ýetirýär. Akıl ulgamy işe giýirilende size ses duýduruşy beriler. Şonuň bilen wagt hasaplamasy başlanar. Alparjynyň şertli sözü wagt gitdi sözünden soňra hemde akıl ulgamynyň wagt hasaplamasynyň işe giýirilmeginiň öňüňçäsi aralykda, bu bizde 3 sekunda çenli barp biler. Şol aralykda ışky ýakylsa, ışky ýakýanç agzaňyz, biziň ýagdaýymyzda toparbaşylar bile meýdançany boşadar, falstart. Inen üçin toparbaş aýratyn oýlady Narweýe Bagtýar. Şeýle-de aýdaly wagt gidenden soňra wagt hasaplamasy 0,0 sekundda şu monitor arkaly size ýetirler. Demek bizde 1 minut wagt berilýär, 59 sekundda wagt tamamlanýar, şonuň üçin 0,0 hasaba girýär. 0,0 sekundda wagt saklap beren jogabyňyzda näme dogry bolsa, ona jogap beren agzaňyz meýdançany boşadýar. Dogry jogap berdi degişi utugyny alar. Eger 2 sekunddan ahirki sekunda çenli wagt saklanyp jogap berse, ona taýda sadece dogrymy ýa näme dogrydygy hasap alınýar we degişli hereket bilen dowam ediler. Bilýäňiz? Başka şertler boýunça sorajak tahtlaryňyz barmy? Ýok. Ýekizde bir aýdajaklarym bar. Taraplar. Ikiňe de hem üstünlük ýar bolsun. Mehman talip ýaşlary, bizi watandaşlar, biz bäsleşmeniň bu sanynyň ýöretýän niýetlenen, ýagny Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan bize ýetirilýän bu sany üçin niýetlenen sowalnama häzir girişýär. Gatnaşyjy taraplar Türkmenistan Milli Sport we Siýahatçylyk Instituty, Döwlet Mehmet Azady adyny Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty hasap 0,0 dogry jogap üçin berjek utuk bir utuk bolar. Şeýlelik bilen biz sowalnama girişýär. Taraplar sowallaryň hiç bir gaty bir kynal, diňe zekin sowallar bolar. Insan düşürmäň. Hem-de gysga, uzak meçhurly görünme bolan sowallar bolar, gerek bolsa belli alasyňyz, ýok, ýadymda saklajak diýseniz, onu hem edip bilýäňiz. Eder häzirki sowal juda men pikirimçe ansat,
hem de juda gıyıtga. Bu yerde diňe ışık ýakýan çagdalarına toparlaşlar özüňizi bagly. Garaz. Kim ilki çyrany ýakmak bätäsi bolar da. Ýogsa da insan düşürmeler. Akly ýeňişleri tele bätäsi. Bu diňe bir zehinleriň bätäsi bolman, eýtem çalasynlaryň hem bätäsi. Garaz kim ilki ışık ýakýar. Inferiat, meýram gatyr anfa adam derler. Zehin zoragy. Şonu insan düşürmeli. Düşündürdüm mü kan diýene? Nari Bahtiyar taýyn mısın? Sowal. Yumulgu göz bilen nämäni görüp bolýar? Düşündükmi? Wagt gitdi. Wagt taklaýar. Nari yumulgu göz bilen nämäni görüp bolýar? Bizden toparmazdan bu soraga jogap berýär şagildi. Şagirli diňleýän. Yumulgu göz bilen elbette düýşi görüp bolýar. Şeýle sada mı ka? Kavul. Netice hatap üýtgedi, elete jogap dogry. Ünsü olmaňyz gerek taraplar. Narwi, Bahtiyar taýynmasaňyz. Sowal. Hiç bir ýeriňe şikayet yetmez ýaly. 10 metrlik merdiwandan nädip bökmeli? Wagt gitmeli. Wagt saklaýas Bahtiyar. Kim jogap berýär? Bizim toparımızdan Vepa sorağa cevap berýär. Wepa diňleýän. Sol 10 metrlik basgançak hiç ýeriňe şikayet yetmedi ýaly. Aýagyň agyrmady ýaly nädip bökmeli? Barbardan bök koýarmady. Barbardan bök bermeli. Ha, barbardan bökseň hiç ýerine şikayet etme. A men ýeke gerek bök diýjek sana. Diňe Bahtiyar Wepa ile ulaşýar. Ýeke gerek bök. 10 metrlik merdiwandan. Sorsaňyz, Ha, o gutarlyk jogap. kawul. Wepa barbardan bökü bermeliydi. 10 gerek bökmeliler. Onuň üçin. Jogap netice ýalňyz. Katawal. Nari galan wagtyňyz ulanjakmysyňyz? Sizde wagt ken. Ulanýan dogam edýär. Maslahatasy berdiňiz. Wagt sakladyk. Elbetde 5 sekund. Nari kim jogap berýär? Bizden toparmazdan Akmurat jogap berýär. Akmurat. Men pikrimçe elbette Öz merdivanen pikirim däl, ony ýen düşündim. düşüp Diňleýän. bökmeli. Ha? Merdivanen düşüp bökmeli ýagny. Şikayet etmeli. Tahkik aýdyň maňa. Tahqiq aýdymyzda şu merdivanen ýere düşüp ondan soň bökmeli. Düşdimedim. Wepa içime de kiçeňrak ýardam bereýin. Bökün, ýeke gerek bökün. Ýani hiç ýeriňizi agyrtmaň. Hiç ýeriňizi agyrtman. Ondan birinji merdivana gelip, ýagny birinji basgançana gelip, ondan soň bökseň saňa şikayet etmez diýip pikir edýäs biz. Sorsaňyz, O, iň soňky jogabymyz şu. kawul. Akmurat. Jogap berýärsiňiz gelmedi doğrudan. Alaýyn mikrofonu geldi. Jogap berýärsiňiz gelmedi şeýle. Jogap. Şol onji Ya men size ýa hereketiňiz doýan saýdýan. Ýa jogap berýärsiňiz gelmedi. Başga ýerine berdiňiz. Bolan söýleme. o Näme sebäpden? tolgunum da bir. Tolgunyň. Ýa jogap bilýärdiňmi? Jogap. Jogap, ýa kaýdan jogap? Yan kaydan Doğru jogap. jogap diýemek, ýa kaýdan jogap? Yan kaydan jogabını alaşan o. Özüň şeýdip bökürdüň söýleme. O men pikrimçe Özüm köz hava turasy ýok, gerek Yok. ýok, otady ýok, orku basgan çakdan ýokma. Aa. Şonu düşünürjek boldum. Netice, hasap ýene-de üýtgedi. Jogap, dogry. 2-0. Köp olun. Tarapların ikisine hem deň mümkinçilik berilýärmi, Kadiyan?
Lalaşmayan tarafını da aydın. Devam ediyor. Taraflar. Bahtiyar, Naribi, tayin mısınız? Sowal. Haysi prosesde, yani ötüş döwründe su günün yerini tuttu ya da çalıştı. Düşünün öýdüňiz. 600 ýyldan soň ol yeri çäge tutýar. Onu çäge çalıştı. 1100 ýyldan soň bolsa asla mekanizm olaryň yerini tutýar. Geden arly diýeli. Wagt gitdi. Wagt saklaýasyn arýar. Kim jogap berýär? Elbette bu soruň jogaby sagat. Jogap yanlış. Şey diyelim. Qaralma atmadan olacak mı? Bakacağız. Devam ediyor. Eğer Bahtiyar her fırsatlar gözüne tutan olsa onun netijesi çıkarıp bilerdi. Bahtiyar her fırsatlar gözüne tutan olsa netijesi çıkarıp bilerdi. Ya su yok ama çağırma mekanizma eskitti. WhatsApp Bahtiyar, Soraga men özüm jogap berjek bolarym. dinleyen Bahtiyar. Biziň pikirimizçe, topuryň pikirçe, dogry jogap kompas makady pikir etýär. Ton joğanız ol. Hawa. Kavul. Bahtiyar, men size doğru cevabı özüm ertip berdim de. Bahtiyar pikirlerinde netije çıkarar dedim. Siz netijeni çıkardınız, yani yalnız çıkardınız. Netije cevap yalnız. Şu yerde iyidime qaytyp gelmek isteyen. Naribi. Näme üçin o tarafa geçti bilýäňizmi? Mümkinçilik o tarapga geçti, näme üçin? Mikrofonu ilk ödüm alıp yetişmedim de. Siz ıglan etmediňiz. Hawa. Howlukmaly däl o taýda, siz eski ýapdyňyz, sakladyňyz. Jogap elbetde sagat. Sizinki dogrudy. Siz mümkinçiligini ýetirdiňiz. Hasap ütgewsiz galýa. Demek bu ýagdaýda biz iki tarapdan hem ýalňyş jogap aldyk diýip hasap edýär. Bu düzgünnama laýyk gelýär. Şonuň üçin düzgünnamanyň 3 bölümine laýyklykda indiki dogry jogap üçin topar 2 tugalar. Häzirki ýagdaýda biz siziň topar agdaňyz meýdançadan boşadymyz. Bu düşünşmezlik bolanlygy täpli. Indiki ýagdaýda eger gaýtalansa biz meýdançadan boşadyr. Taraplar Naribi, Bahtiyar ýüze çykýan meselelerden öz bolşun netije çykarýansyňyz diýip umyd edýän we indiki sowallaryňyzy ünsbermeňizi haýyş edýän. Taraplar ine-de häl kaýdan ýagdaýymyz geldi. Çünki mehman watandaşlar dedilerlerini tezden gelýän video sowallary biz toparlara sowal tapgyrlaryň arasynda geçirýär. Benim sowalnamamyz boýunça şu ýerde video sowal bar. Taraplar häzir video sowallaryň sanyny berýär. Rejissörümizden haýyş edýär, monitora video sowallaryň sanyny geçirmeňidi. Görüşimiz ýaly welaýatlardan paýtagtymyz Aşgabat şäherininden gelen video sowallar toparlar haýsy biriňe saýlarsyňyz ilkinji bolup ýene-de bir video sowal bolar. Nari zenan hökmüne tele geçirýärler. Haýsy sowal tapyr alýaňyz? Ahal welaýatynyň. Ahal welaýatyny saýlaýar rejissörümiz. Ahal welaýatdan sowal, video sowal bolmaly. Bize ýetirmeňizi haýyş edýär. Salam, Akıllı Ýeňişlik telewäsleşigi. Men Ahal welaýatynyň Akbuda ýetiranyň ýaşaýjysy Gaçanow Eziz. Akıllı Ýeňişlik bäsleşigine gatnaşan toparlary şeýlerek sowalym bar. Siziň öňüňizde elektron sagat bir günüň dowamyny görkezijide näçe gezek şol bir sanlar bilen sagat, minut, sekund dolup görünür. Eşitdik. Düşündükmi sowala?
wagt gitti. İki tarafan dinleyecek. Eğer iki kem şoğur cevabı aysa onu doğru ilk aydılarını dinler. Wagt ellete saklandı. Nari kim cevap veriyor? Bizden toparmadan şagel cevap berýär. Şagelli dinleyen. Ha, wagt 3 gede qaytylan. Üçe de kaytalanıyor. Kaytılar. Meňde sanlar 3. Meňdeşanlar üçe de kaytalanıyor. Doğru mu? Bu sizin cevabınız. Şo 3 gede qaw. Kaytılar. 0-0. Noluklar. Ondan 1, 2, cemlen tuvalında. 0'luklar. Tamam. Biz wagtçalyk galan wagt bermeden siz dinlejek. Häzir men size ýalňyş diýemok. Bulan kyn dinleýär, soňra da ediň kyn dinleýär. Video sowal dinleýär. Kim jogap berýär sizden? İsmailov Otyar Otyar, toparymyzdan dinleýär. soraga jogap berýär. İsmailov dinleýär. Wagtçalyk. Soruň jogaby biziň pikirimizçe 3, ýagny 0-0-0, 1-1-1 we 2-2-2. Üç gede meňze sanlar aýtylap bilýär. Bu jogaby meşdik, isköçüriň. Indi rejissörümizden ediň dogry jogabyny görkezmäňi taýýat edýär we deňek görä haýy tarapy biz utup bermeli. Bu sowalyň jogaby 3 gedek. 6 gedek 0, 6 gedek 1, 6 gedek hem 2. Akıllı ýeňişligi bäsleşige gatnaşan toporlaryň ikisine de üstünlük ardy edýän. Doğru oynalayan otuk 2. Şeýle teýerde oturdan iki tarap hem doğru jogaby berdiler. Ýöne men sizin kiňiz bir netije çykaralyň. Men Bagtyaryň toporuna diýen sebäp bu topora mümkinçilik berdik, emma olar dol jogaby aýdyp bermediler. Bagtyaryň topory jogaby takyk aýtdylar. Perman bolum, döwletgerli bolum. Men gyzyl tarapyň tuğunu köpeltmege maslahat berýän. Ilalaşýarmy? Perman bolum. Azap, deň. Köpä bolum. Taraplar görkemi diýil bizim namanyň 3-3 bölümine laýyklykda inniki dogry jogap üçin bir tug alarsyňyz. Biz inniki sowal tapgyryny häzir geçýär. Azap häzir deň. 5-nji sowal tapgyry. Nariýe be, Bagtyar taýynmysyň? Taýyn. Sowal. Haýsy söz? Mydama? Näde dogry aýdylýar? Wagt gitýär. Wagt saklaýar. Bagtyar, jogap berýär. Yekin dogry, onu sen Bizden düşünme. toparymyzdan Şeyh Nazat soraga jogap berýär. Dinleýän. Men pikirimçe soruň jogaby näde dogry sözüniň özü, näde dogry aýdylýar. Näde dogry. Utanjak jogap. Utanjak jogap. Kabul. Netije jogap näde dogry? Diýmek bilen dogry, näde dogry diýmek bilen dogry aýdýan. Jogap dogry. Taraplar 6-njy sowal tapgyry. Taýyn bolsaňyz sowal. 4-den uly, 5-den hem kiçe san almak üçin haýsy dini belgisini 4 bilen 5-iň aralygyna goýulýar. Dogry jogap içinde ýaly. Wagt gitdi. Dinleýän. Toparymyzdan Serdar bu soraga jogap berer. Serdar dinleýän. Meniň pikirimçe şu sowalyň jogaby oto belgisi bolmaly. Oto belgisi. Otur. Awa. Oto diýiniň belgisi. Kabul.
Menne şeýle ýazylgy. Jogap otur diýingi belgisi. Diýmek hasap ýene diýdi. Taraplar 7-nji sowal tapgyry. Taýyn bolsaňyz. Sowal. Ne pikirlendiňiz derek? Uzaýynlygy, çoňlugy, giýinligi, beýikligi bolmasa da onu ölçäp bolýar. Näme ol? Wagt gitdi. Wagt taklaýar. Naribi kim jogap berýär? Bizden toparmadan şagel jogap berýär. Şagelle diňleýän. Bu soraň jogap kvadrat. Kvadrat? Awa. Kutan çoğanını mı? Awa. Kavul. Netice hatap öýt we söz. Jogap ýalňyş. Bagtýar galan wagtyňyz ulanýaňyzmy? Dowam edýär. Kvadratın uzunluğu var. Ölçeği var. Genişliği var. Bizim toparımızdan Şeyh Nazar bu sorağa cevap verer. Şeyh Nazar, dinleyen. Menim kirmçe bu soraň jogaby ses bolsa gerek. Ses. Ses, hawa. Uzaýlygy, çoňlugy, beýikligi bolmasa da ölçenilýär. Ölçäp berin. Sesiň tiýdiligi ölçenilýär. Sesiň tiýdiligi ölçenilýär ýöne. Kawul. Onu hiç kim bilenok da beýikligi. Şeyh Nazar. Şeyh Nazar. Şeyh Nazar. Şeyh Nazar. Aman. Beýikligi hem bar, petligi hem bar. Diýmek jogap siziň kembeňiz. Netije jogap ýalyňyz. Düşündirip bildim mi kam diýen? Kvadrat diýdiňiz. Kwadratyň giňligi bar. Ses diýdiňiz. Beýik ses, orta ses, pet ses. Olaň ölçegi bar. Ölçäp bolýar. Beýikligi, petligi bar. Bäme sizler bilýär jogap berjek? Men Döwlet Mehmet Azad adyna Türkmen Milli Dünya Dillerini Institutynyň Rus Dil we Edebiyat Fakultetiniň 2-nji ýyl talyby Gurbanowa Dursenem. Men pikirimçe wagt bolmaly. Men Döwlet Mehmet Azad adyna Türkmen Milli Dünya Dillerini Institutynyň Rus Dil we Edebiyat Fakultetiniň 2-nji ýyl talyby Atabayev Mejit. Ýanky berilen soraň jogaby belki temperatura bolmaly. Belki däl. Anyk. Temperatura. Garaşlayan jogap şol. Ördüňiz? Temperatura. Wagt, temperatura diýip görkezlen. Berde. Megerem ikiňizden biriňiz haýsy bir aýdalmasaňyz dogry bolardy. İkisem dogry. İkisem dogry diýip hasap edilýärdi. Taraplar gördük, biz 7-nji sowal tapyry tamamladyk. Hasap 2-4. Inniki dogry jogap üçin beriljek utuk dögünabaň 3-3 bölümine laýaklykda 2 tuk bolardy. Inniki sowaly bize kärdesimiz video sowal guradiýar. Kärdesimiz Recep Guliyev Atagelli. Görseňiz megerem tanardyňyz meşhur alpazlarymyň biri, ol öz durmuşynda da işinde de rowaýatlar bilen gyzyklanýar we rowaýatlardan şeýle video ýazgyny, video görnüş arkaly sowal edip size ýollaýar. Taraplar häzirki fursatda rejissörümizden haýyş edýär. Bir adamın hiç işi uğurkmayan iken, giyce gündüz tağıt vadıda berilse de, ıhlası kim düşer mi, ya da nesibesi duşan okmy, garaz hiç işi uğurna boluvermendir.
Ahırı ol öz döwrünün meşhur alimlarining biri, dili dogaly ulama Muhammed al-Abverdiň ýanyna baryp, başyny alan bu müşküllüklerden halas bolmagyň alasyny sorapdyr. Assalamu alaykum merhametli alim. Wa alaykum assalam. Gel, geç oğul. Merhametli alim, menin hiç işim uğruna bolanok. Bana bir nesihat derteňiz. Oğlum, soňky edek sen haçan sadaka verdin? Men özümi zordan ekleyen, gün güzaranım ýabgorly, elimi udadan yerme getirmek beýledi dursun. Hatta yekeci lukmany arkaýyn agdyma getirip bilemok. Bu ýagdaýda nädip sadaka berjek? Onu soňky edek sen haçan ýagşylyk etdin? Öz derdime başa bolup görsüme, özgölere kömek etmek pikiri asla kelleme de gelmendir. Yer bolýa. Mundanam geçeli. Onu sen Sowala düşünýärmi? Necmettin Kubra'nın inniki pendini siz dowam edersiniz. Wagt gitdi. Sakladım. Bahçeler size bir soru. Wagty dowam ettirmek gerekmi? Biz wagty diňe bahçeler üçin dowam edýär. Wagt saklaýas. Bu soragy jogabyny topordaşym Serdar berer. Serdar dinleýän. Menin pikirimçe sowalyň jogaby ýanky ýagşlady şeyleri ýaten soňkyda haçan kitap okudun diýe. Dowamyna şo sözler bolmaly diýelmi? Sen soňkyda haçan kitap okuyan ýadyň şeýärmi diýip sowal berýär. Häzir biz dogry jogap üçin meselege girişer. Narweýa näme üçin siz jogap bermäge mümkinçilik almadyňyz bilýärmi näme üçin? Biz bu namanyň şertlerine laýyklykda false start. Duydur sesini esmeden siz ışky ýakdyňyz. Munyň üçin jogap bermek mümkinçiligini ýitirýäňiz. Dowamyny häzir ýene düşünşer. Rejissorymyzdan dogry jogaby ekrana bermeňizi haýyş edýäs. Ýanky sowalyň dogry jogaby. Onu sen soňky edek haçan kitap okudun? Gördük. Hasap. 6-2. Indi doğru jogap üçin bir sual artaňyz. Bu bize 8-nji sowal tapgyrdy. Inniki sowal tapyra geçmeden biz käbir düşünmek işlerini geçmeli bolýar. Nary siz şertler bilýäňiz. Bu ýagdaý üçin näme hereket bar, onu hem bilýäňiz. Iglan etmek gerekmi? Yok. Bahçeler siz karşıdaşynyň 5 agdadan ibarat bolan toparny oýun alyp bararsyňyz. Hemde diňe bir iski ýakýan sagda ferler, olar topar başlygyny hem ýitirýär. Şagally Bahçeler taýynmysyňyz? Sowal. Gowrumy bar, sowalym. Belle alsaňyz gowulardym kadýan. Şolugda hem şonuň ýalgyň işleýin bolmaly. Onu hem öňünden aýdýan. Gerek bolsa bir iki tarap hem dinler. Eger gerek bolsa. İrlandiýaly alim, ulama we matematik Alcuin'in oýlap tapan meselesi. 738-4-nji ýyllar. Mesela sowala geçýär. Daýhan möjegi, geçini hemde kelemi bir gaýykda derýan bärki kenaryndan o kenaryna geçirmeli. Ol gaýykda bolsa diňe daýhan bilen
Diňe şolaryň biri ýüzüp geçip bilýär. Ýöne möjek bilen geçini ýeke goýsaň, onda möjek geçini iýer. Eger geçi bilen kelem galsa, onda geçi kelemi iýer. Daýhan öz emlägini nädip kenardan kenara geçirip bilýär. Wagt gidýär. Wagt taklaýar. Bu soraň jogabyny özüm beredi. Özüň jogap berýär. Ýani daýhan öz bilen gaýykda geçini beýle ýüze geçirýär. İlki geçini alıp geçýär. Awa. Onuň Soňra bolsa ýani möjek bilen näme kelem alyp kelem bile galýar, soň ol ikisi geçýär. Holkman. Kavul. Netice jogap ýalňyz. Bagtýar galan wagtyňyz bolanýarmy? Yok. Gon jogap berýär. Jogap berýär, söýlem. Kim jogap berýär? Kim jogap berýär? Bizim toparymızdan Ötýar bu soraga jogap berer. Söýär diňleýän. Biziň pikirimizçe ilkinji daýhan geçini geçirýär. Soň bärde möjek bilen kelem galýar. Soň izine gaýdýaka kelem alyp gaýdýar. Kelem alyp gaýdandan soň ol izine ýenem geçini alyp gidýär. Geçini alyp gidendan soň ol kelemiň ýanyna möjek getirýär. Onsoň izine gaýdyp menem geçini getirýär. Buton çağırsan. Eşitdik. İki sözgüdü bardy. Mysal üçin. Sözgüt 1. Elbetde geçiden başlamaly. Daýhan ilki geçini alyp geçýär. İzine dolanyp möjek alýar-da o kenara ýüzüp geçýär. Möjek goýup geçini izine alyp gaýdýar. Kenarda geçini goýýar-da kelemi alyp beýle kenara ýüzüp geçýär-de möjek bilen keleme goýýar. Yine izine dolanyp geçini alyp gaýdýar. Şeýdipken daýhan öz ähli emlägini jemleýär. Sözgüt 2. İlki başda daýhan geçiden başlaýar, emma ikinji gedekde kelemi alyp geçýär we geçini alyp gaýdýar. Ondan möjegi geçirýär we geçini alyp gaýtmak üçin izine dolanýar. Geçini alyp geçýär we daýhan öz emlägini jemleýär. Aýsy bir tarap utuk bermäge degişlimi? Emlägini esasy awa taklady. Netice. İzine gaýdyp öýüne gaýdanma awa taklardy. Jogap kabul. İki tarapdan biz jogap eşitdik. Netijede üçüncü tarap bolup özüm hem jogap okudum. Dogry. Bu tarap gysgaça jogap berdi. Ýöne dogry. Bagtýar, siziň hem tarapyňyz. Jogap berdiňiz. Ýöne dogry. Utuk yok, iş tarafa. Başla. Jemleji sogal tapyra häzir geçer. We düzünamanyň 3 bölümine laýyklykda indiki dogry jogap üçin topor 2 tugalar. Netijede çagerli size ýene bir mümkinçilik häzir döretip berýär. Bu jemleji sogal tapyry. Beljek utuk 2. Diýmek diňe şuň özüni dogry düzmüňizle otursaňyz, onu alt edersiňiz. Eger siz ýekagdaňyz galyrsaňyz, onda beljek utuk siz üçin 3 bolardy. Ona da beýas bolýar. Ýöne näde bu size ýeňiş berenok. Ýöne indiki tapyra geçmäge mümkinçilik bererdi. Siz oýuny 6-5 hasap bilen jemlemäge mümkinçilik alarsyňyz. Menki teklip dowam edýäňiz. Onu degişli utuk bilen häzir dowam eder. Ünserýäs, onu adaty bir ýagdaý bilen dowam eder, wagt berler, wagt haýsy bir tarap ilki takkasa şollama eder. Bätaşyň bu duşu üçin jemleji sogal tapyry oynalyan utuk, 2 utuk. Taraplar taýinmasaňyz. Sogal.
Siz uçarın üstünde otuyorsunuz. Öňüňizden at barýar, ýyňyzdan bolsa avtomobil gelýär. Siz nerede? Wagt gitdi. Wagt sakla. Bahtiyar. Toparımızdan sonra Wepa jogap berer. Siz nerede? Wepa. Biz uçarın içinde, yani uçar yerde dur. Kabul. Yalnız Dipöter yalnız soğattı. Qalan vaatını dolanacak mı? Sonra Wepa ýoksa bu jemleji soraň. Siz meýdançydan çykaryp oturan iş ýok. Kim jogap berýär? Ýa-da wagt alýarmy? Aýdaň. Dogry jogap berýärem gerekdir size. Awel jogap berýän. Ýani bu soraň jogaby toparmadan bol aýlanma kiňeligi diýip. Kabul. Dogry jogap berilendigine topar 2 tuk alardy. Şeýleliklerini hasap ýara 8-2 ýa-da 6-4 bolup tamamlanmalydy. Netije 8-2 bolup tamamlanmady. Wagtjar siz mümkinçilik ýetirdiňiz. 6-4 bolarmy? Sizi nariwi hem bilelikde böyle inniki tapgyrda karşılamağa henüz mümkinçiligimiz bar. Sizin hasabyňyz 4 tut. Diýmek jogap dogry. Hasap 6-4. Şu ýagdaýda ýanky maslahat ýönelge bermedim Allaha. Siz bir adamga bu ýerde galyryňyzda da senki ýagdaýda dogry jogap tap bolardymy diýen siz dogry wagt ulanyp bilerdiňiz. Beýle etmediňiz. Şonuň üçin ýa-ni hataga 6-5 edýän jemläp bilerdiňiz. Näme üçin utulmaklyk bilen ýöne hataňyzdan köp bolmaklygynyň gerekligini men size ýaňy başda da aýtdym. Ýani taýlama tapyryň dowamyna utulan toparlaryň arasynda X1 biz gözleýärdik we ýokary netijeni görkezdenleriň diýmek 6-5 bilen gutarsa olaýam utulanyň arasynda ýokary netije görkezligi bolardy. Şonuň üçin aýtdym. Ýani terbiýet pikiriňizde galyňyz we hasaby 6-4 bilen jemlediňiz. Ondan inniki oýunlaryň, mysal üçin geçen oýunna Türkmen Hocalyk Instituty bilen Türkmenistan Jemaat Hocalyk Institutynyň oýuny 8-1 hasap bilen tamamlandy. Siz hökmany suratda olardan öňde bolardyňyz. Inniki oýunlar eger 4 utuk bilen tamamlanan topar bolmasa, onda siz inniki tapgyrda siziň bilen görüşip, eleta nariwi bilen hem bilerlikde. Ýok, eger ýene 4 bilen ýa tamamlanarken bolsa 5 bilen tamamlanmasa, onda siziň araňyzda ýa bijatlar ýa darim bäste şukurlar, şeýle inniki tapgyrda duşur. Häzirlikçe Döwlet Mehmet Azad Türkmen Milli Dünýä Dillerini Institutynyň topary Bahtiyar. Siziň toparyňyzda taýlama tapgyrda gazanan ýeňişiňiz bilen tüýsek tontlaýar. Şeksiz inniki tapgyryň gatnaşyjylary gutlaýar. Üstünlik hemraňyz bolsun. Ähli tarihçilere gatnaşygyňyzda köpçülik ýa-da okulumyzda diňe klublaryň ýar bolan tüýsek kanaly öýdýär. Eli watandaşlar, mehman doganlar, negösmi diýýärler, bäsleşmeniň akly ýygyşlygy telebäsleşmeniň 4-nji möhüminiň 2-nji sany şeýlerek tamamlandy. Bahçeýanyň topary inniki tapgyra şeksiz geçýär. Mehman watandaşlar, azaýyp burada her ýeriňizde maşgala wadançylygy arzu edýär. Aslynda mukaddes ojaklaryňyzda arasat manyň aslynda asuda deminiň üstünde ogozan durmuşda farahat ýaşamak arzulaýar. Derkan arzulaýynyň bagtyalyk döwrüne formatlar kadamyň saýatyny elmedama bagtdan paýly teýladan her paýly bolup ýaşamak arzu edýär. Ez watandaşlar şeýle ýaşadyjylar bilen Türkmenistanyň bilim ministrligi ýa-da teleradio ýaýlamy taýsız kampaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýlerle birlikde taýýarlanýan akıllı ýygyşlygy telebäsleşmeniň bu tanyny getirip görýär. Ýene laýyk hyrketden bäsleşmeniň inniki sanyny görýär. Şäňçe hoş